Bismillahirrahmanirrahim. Aşygan daim ligaýy dust midarend dust, Der gem-u rahet rezaýy dust midarend dust. We'deýi didar çun der jennet amet lajerem, Aşygan jennet beraýy dust midarend dust. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Dokuzlanjy ady-da El-Aziz Jelle Jelaluh. Bişter Hakim diýen ady bilen gelýär, Rahim diýen ady bilen gelýär. Aziz diýdigi meňzeşi ýok. Hemme zada galyp. Bendeleri eger şo bilen bolsa bendelerine yzzat berýän, ulluk berýän diýdigi. Ymam Muhammet Gazaly aýtýar, Aziz diýdigi, meňzeşi ýok, hemme kişi-de şoňa muhtaç, makamyna-da el ýetirip bolmaýar. Aziziň manasy. Muny näjele zendigimize getirmeli? Ýagny yzzat, ulluk, makam, abraý Hudaý bilen gözlemeli musulman doganlar. Hudaý Tagalaň iberen dini bilen, Hudaý Tagalaň pygamberi bilen. Eýebtaguna indehumul izze fe innel izzete lillahi jemia. Aýa adamlar kafirlaň ýanynda yzzat gözleýärmi? Yzzat Hudaý Tagalaň ýanynda diýip aýt. Ba Huda baş, padeşahi kun, bi Huda baş, her çe hahi kun diýýär-de şahyr. Hudaý bilen bolsaň, dünýä ahyratda-da patyşa-da sen. Hezreti Omer razyýallahu anh näme diýýär? Ozal bize Omeýr diýertdile diýýär. Omarjyk diýdigi-de. Emme pygamberimize, Hudaýa iman getirdik, Omer bolduk. Imanymyz takwiýet tapyberdi, Emirul Mu'minin bolduk diýýär. Ýagny musulmanlaryň başlygy diýdigi. Beýtülmukaddesi feth edende, şonda barýa ýyrtyk-ýirik eginbaş bilen, ýamaly eginbaş bilen Hezreti Ebu Ubeýde diýýä, Ulkan adamla gözleşip dur diýýä, Emirul Mu'minine gelişmeýä diýýä, bir gowja eginbaş geý diýýä. Şonda diýýä, Bir kefi senden başga kişi aýdan bolsa, şu elimdäki tokmak bilen gaw edip ýenjertdim diýýä. Ozal biz har-u zelil itdik. Öz elimiz bilen bejeren botumyza Hudaý diýätdik. Emme Hudaý Taala yslam bilen bizi eziz etdi, uly etdi. Indi biz şu yslamdan gaýry ýerde yzzaty gözlesek, Hudaý Taala bizi har zelil eder diýip aýtýar-da. Ýagny näme ders berýär? Yzzaty, ullugy Hudaý Taala bilen gözlemeli musulman doganlar. Hudaý Taaladan gaýryň ýanynda hiç mahal sen har zelil bolma. Pygamberimiz aýtýar, Bir adam bir baýyň, barjamly adamyň ýanynda dünýäsi üçin özüni peseltse, Hudaý Tagala dininiň üçden ikisini aýrar şoň diýipdir, neuzubilla. Halykdan dileseň dile, emme haheş-o, iltimas-o özüňi oň ýanynda har-u zelil et, beýtme diýipdir. Izzeti nefs bilen dile. Şon hemme zat takdyr bilen-a. Takdyrda ýazygla bu zatlar musulman doganlar. Ymam Agzam rahimehullah bir wagt bir padyşaň ýanyna bardy. Bir hemsaýasy tutulypdy şony azat etjek bolup. Ebu Jafer Mensur diýen padyşaň ýanyna onda käde-käde gelle dur diýdi. Ol Ymam Agzam oň ýanyna barsa oň yzzaty artýada. Onda diýdi Ymam Agzam seň ýanyňa iki ahlakly adam geler diýipdir. Birisi malyňdan tama bolan adam, birisi-de senden gorkýan adam. Bu ikisi-de mende ýok diýipdir. Malyňdan tama-da, özüm özüm oňňurtdun diýipdir. Senden gorkmaýan, bir Hudaýdan gorkýan men diýip çykyp gaýtdy diýýär. Hatda seň ýanyňda bir musulman doganyň horlansa, eger şony başaryp durup, gudretiň bolup durup-da ýene gaýtarmasaň, kyýamet gününde mahlugatyň üstünde Hudaý Tagala seni har-u zelil eder diýýär. Bir musulman doganyň abraýy dökülip dur, oň gyýbaty edilip dur, oňa töhmet urlup dur, eger başarýan bolsaň öňüne geç diýip aýtýar-da. Ýagny Hudaý Tagaladan gaýryň ýanynda hiç mahal özüňi har-u zelil etme. Emme Hudaýyň mugabylynda her gadar özüňi zelil etdiň, başyňy, maňlaýyňy guma togalap, ýere seždä goýduň, Hudaý Tagala yzzatyňy artdyrýar seň musulman dogan. Ulemalaň biri diýýär, Hudaýa ýetip bolýan gapylaň hemmesine aýlandym. Hemmesi doly, namaz gapysy, araza gapysy, sadaka gapysy. Emme şu pespällik, özüňi har etmek Hudaý Tagalaň ýanynda, Eý, Hudaý-a, men hiç zatdyryn, Seň mugabelinde bir hiç zatdyryn, bir har-u zelildirin, ýüzüm garadyr diýmek, şu gapyda hiç kim ýokmuşdyk diýýär, şondan bardym diýýär. Ýagny, beter Hudaýa ýakynlatýan gapylaň biri. Her işiňde Hudaýy bolsaň, meselem, Hudaýy ata bolsaň, Hudaýy ene bolsaň, Hudaýy ussat bolsaň, Hudaýy muallem bolsaň, eziz terin ata sen, Hudaý seni ezzet berýär. Eziz terin ene sen, eziz terin muallem sen musulman dogan. La ýezillu men waleýt we la ýeizzu men adeýt dogalarda gelmeýärmi? Sen bilen dost bolan hiç mahal halu zelil bolmar. Sen bilen duşmen bolan hiç mahal eziz bolmar diýip aýtýarda. Ulemaly öwliýaly bu adyňda hasiýetinden erti namazdan soňra 41 gezek bir adam yhlas bilen ýa aziz ýa aziz diýip aýtsa Hudaý Taala Hem Hudaýyň ýanynda, hem mahlugynyň ýanynda eziz adam bolar diýip, öwliýalar aýdýar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna. Hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip برای etsin. مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.